Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmekdäşýäs. Şugun hormatly prezident Fada Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň Liwap welaýatyna iş sapar tamamlandy. Yurdumyzyň Günnöwür welaýatyna iş saparynyň şäherlerini şugun hormatly prezident Fada welaýatyň ekrançylyk meýdanlaryna alınıp barlayan işler bilen tanışdy. Ertekher bilen döwlet başçymyzy welaýatyň şäherji tarapynyň Watan Daýhan birleşiginiň gallaçy kärinişleriniň ekin ýerine geldi. Täher bilen hormatly prezidentimiz Liwap welaýatynyň şäherji tarapynyň Watan Daýhan birleşiginiň kärinişçisi Berdimurat Narmedowyň kärinine ýerine geldi. Döwlet başçymyz kärinişçi bilen söhbetdeş bolup, onuň iş durmuş şertleri bilen gyzyklandy. Assalamu alaikum hormatly arkadaşlar. Var ya mesela ne lazımlar? Armada. Sağ olun. Şöyle 20 hektar yerim var hormatly prezidentimiz. Yani buğday etip yetiştirdik. Şundan bir 40-45 sentiner buğday hasılını almağa garaşıp oturuyoruz. Bu yıl ıgalam gowu olup buğdayın hem hasılı gowu. Bu yıl denen buğday ama bu yıl öyle paktam yıl öyle. Şuna tekerlen, danglen turup bu işleri başlanın emede yana. Rıtkal abi. Çok sağ olun. Söhbetde şoň başyna Kärinişçi Daýhan özüniň dogunlary bilen 20 hektar ýeri kärine alandygyny, oňa Daýhan hyklasyny gaýgyrman bol hasyl ösürip ýetişdirenliklerini aýdyp, döwlet tarapyndan ýeligderli kömek gollawlaryň berilýäni üçin mehriban arkadagymyza çuňur hoşalyk sözlerini beýan etdi. Kärinişçi Daýhan özüniň ata-babalarynyň ekrançylyk, mallarçylyk bilen meşgullanyp gelenlikleri, Kakasynyň hem 1 hektar ergeklen kärine ýeriniň bardygyny, çeýlik hem hojalykda gara mallary ýedip, süýt gatyk öňürýänlikler barada aýtdy. Hormatly prezidentimiziň Daýhanlar owagjylyk önümlerini öňürýänleriň dürejlikli zähmeti uğruna edýän aladasynyň netijesinde önümleriň döwlet tarapyndan tatynaş narxlary ýokarlandy. Bu bolsa owagjylykçylaryň ykdysatda aýdan gruplanmagyny, Daýhanlaryň gere bolan höwesiniň artmagyny şertlendirýär. Tapşyrylan hasyl üçin hataplaşyklaryň öz wagtyna geçirilmegi Daýhanlaryň hasy netijeli işlemekleriniň baş şertini emele getirýär. Hormatly prezidentimiz döwletimiziň owagjylyk önümlerini öňürjüleriň zähmetine ýokary baha bermek, ýurdumyzda önüm bolşulygynyň üçin edilmegi, puwdugyň ilim esasy ösürmek bilen baglanyşykly wezipeleri hemişe üns merkezine saklajakdygyny aýdyp, Daýhanlaryň ýakyn ýardymçylary bolan ýokary öňürjülükli teňkelerin ýeligderli satyn alynjakdygyny bellädi. Daýhançylygyň topragy ihlas etmegiň binýadynyň halalygyny aýdyp, mehriban arkadagymyz halal zähmetiň bagtyar durmuşyň esasydygyny, topragy ihlasyny gaýgyrmaýan adamlaryň döwlet tapýanlygyny gurrun berdi. Şeýle hem hormatly prezidentimiz döwletimiz tarapyndan geljekde de bol hasyl öňürýän Daýhanlaryň öňürjülükli işlemekleri, olaryň durmuş düzüminiň ösürülmegi uğruna ýeligderli alada ediljekdigini aýtdy. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz owagjylyk puwdugyny ösürmek, Daýhanlaryň durmuş şertleri bilen baglanyşykly degişi ol başlara anyk tapşyryklar berdi. Soňra kärinişçi Daýhanlaryň işi bilen ýeligderli gyzyklanýanlygy, ýokary derejeli mümkinçilikleriň döredilýäni üçin mehriban arkadagymda ähli kärinişçileriň adyndan hoşalyk bildirdi. Hemde hormatly prezidentimizden ýetişdirilen gallyk hasylynyň oragyny ak pata bermegi haýyş etdi. Mehriban arkadagymyz haýır işe ak pata berip, Daýhana bereketli hasylyň höýürini görmegi, inniki ýyllerde de şunyň ýaly bol hasyly ösürip ýetişdirmegi arzu etdi. Soňra ýokary öňürjülükli, kuwatly teňkelere orun berildi. Dünýäniň öňde barjy önüm öňürjüleriniň kämil teňkeleri bugdaýly pelleriň garasyndan girip başladylar. İşlerin sazlaşykly gurulmagy, ýetişdirilen buğday hasylynyň gysga möhletlerde we ýetkisiz ýygnalyp alynmagynyň hemde onuň galla gowrulyş bölümlerine, elevatorlara büýükdensiz daşalmagynyň baş şertini emele getirýär. Döwlet başçylary klass kysymly buğday urjy kombaýnynyň urun meýdany synlady. Ýokary öňürjülükli häzirki zaman klass kombaýnlary buğday urlan meýdanyň samanyny bir dolaga edip ýyşyryp gidýär. Munyň özi saman ýygnamakda da amatyklary öpçün edýär. Şeýle hem urum geçirilen meýdanlaryň arasalygy, DNA'nyň ýetkisiz ýygnalyanyny, bu teňkeleriň ýerli toprak howa şertlerine laýyk gelýänini äşkar edýär. Kärinişçi Daýhan galyn açan DNA'laryň asyrlar aşyp gelýän asyrly ýörelge laýyklykda uşlaryň paýdygyny aýtdy.
Çünki tebigatda halal zatlar arýa bolmaýar. Hormatly prezidentimiz klass kysymly buğday örücü kombaynlaryň iş öňüçiligine ýokary baha berdi. Soňra mehriban arkadagymyz Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň belli John Deere kompaniýasynyň kuwatly tehnikalarynyň iş öňüçiligi bilen tanışmak maksadyna bu kombaynyň urum geçiren meýdany synlady. Diýaneti görülen meýdanlaryň badabat şüdügar sürümle geçirmäge taýýar derejede bolmagy, John Deere kysymly kombaynlaryň iş öňüçiliginiň bildirilýän talaplary dogry laýyk gelýänini alamatlandyrýar. Hormatly prezidentimiz bu tehnikalaryň ýokary öňüçilik güýjüne işledilmegi, olaryň mümkinçilikleriniň netijeli peýdalanmagy babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra mehriban arkadagymyz bir ýerde guralan şanly wakanyň hormatyna milli tagamlary, dürli nygmatlary taýýarlaýan gelin gyýllara tagamlarynyň datly bolmagyny arzu etdi. Dürli nygmatlary taýýarlaýan gelin gyýlaryň käbiri öýleriniň mehriban arkadagymyzdan gurdurup beren ak mekdeplerine mugallim bolup işleýänliklerini, gyýlaryň bir näçesiniň bolsa Türkmenabatdaky mugallimçilik ýokary okuw mektebiniň taliplerdiklaryny aýdyp, boş wagtlary gallaçy kärenleçleriň armasyny ýetirmäge gelýänliklerini, bu ýerde milli nygmatlary taýýarlap, daýhanlara, mehanizatorlara hüdürleýänliklerini uly şatlyk bilen gurrun berdiler. Bellenşäli, bereketli Türkmen topragyna öndürilen ak buğdaýyň täze hasalynyň öz degirmenlerimizde ügelen unundan taýýarlanýan nygmatlar aýratyna tagamly bolýar. Gelin gyýlar taýýarlan tagamlaryny, toý pişmelerini bugünkü çäre gatnaşçylary ködüretdiler. Munyň özi asyrlar aşyp gelýän milli ýörelgeleriň düwrewap derejede ösürilýänliginiň aýdyň suwutnamasyna öwrüli. Käreneçi Berdimurat Narmedowyň ýetişdiren buğday hasalynyň oragyna mehriban arkadagymyzyň ak pataý bermek münasip etdi. Bu ýerde buğdaýdan, paxtadan alynýan öňümleriň, ekişde ulanýan tohumlyk serişdeleriň dürli görnüşleriniň, çeýlekem çörek we çörek öňümleriniň sergisi gurunaldy. Onu gowaçanyň, buğdaýyň we beýleki dänelik ekinleriň vilayatyň toprak kuwa şertlerine alaýyk gelýän görnüşler görkezildi. Çeýlekem bu ýerde seçkiçi alymlaryň taýýarlan ýokary hasylly, ketele durnukly we tir ýetişýän gowaça kende buğday tohumlarynyň bir näçe görnüşleri bar. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ýurdumyzyň owasenagy toplumyna gödegçige diýen ornat görkezilýän öňümleriň görnüşleri, olaryň heýafiyeti aýratynlyklary barada hormatly prezidentimize gurrun berdi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzda tohumçylyk ugurynyň ösürilmegine, munyň üçin seçkiçi alymlaryň ilmi işläp taýýarlamalaryna ähmiýet bermegiň zerurdygyny belläp, bu ugurda ýerine getirilýän işleriň ilmi esasy ösürilmegi babatda vice-premier bir näçe tawşyklar berdi. Bu işe ýurdumyzyň ekrançylyk ilmi barlyk institutlarynyň ilmi hünärmenleri, ugurdaş ýokary okuw mekdepleriniň alymlary we bu ugurdan bilim alýan talipler işiň çekilmeliler. Soňra mehriban arkadagymyz hemmelere aýratyna käreneçi daýhanlara halal zähmetiň hüýdürini görüp ýaşamaga arzu edip, käreneçe özüniň sowgatyny gowşurdy. Mehriban arkadagymyz käreneçi daýhanyň bol hasyl ýetişdirenligini aýdyp, onuň asyrly zähmetiniň ýurdumyzda adyk bolşugynyň üpçün edilmegine münasip goşuntygyny gowunç bilen bellemek bilen käreneçiniň ata-enelerine de mehirli salamyny ýollady. Oğul yetiştiripdir. Daýhançylykdan barşyk ýa görüşip durar. Edýän işine de gata sag bol minnetdar. Nazadymyz bir ýaly ýurdumyz işläp ýörsen nazat etdik. Soňra hormatly prezidentimiz bu ýerden büyük ekrançylyk ýeralma ösürip ýetişdirmek bilen meşgullanýan daýhanlaryň käreni ýerine tarap ugrady. Mehriban arkadagymyz TV ekin daýhan hojalygynyň ýeralma ösürip ýetişdirýän meýdanyna gelip, tekeriň sergin çagynda dören ilham joşgynyň, adamlaryň aýratyna tebigatyň goýunyna halal zähmeti gol beren daýhanlaryň ruhuny götürýänligi, şahirana fetirleriň asyrly işiň waspyny ýetirmekde ähmiýetlidigini bellädi. Bu ýerde hormatly prezidentimizi daýhan hojalygynyň ýolbaşçysy mehirli garşylady. Assalamu alaikum arkada prezidentimiz. Lebap toprağına hoş geldiniz arkada prezidentimiz. Şag adamlarınız düşümlü olsun. Men Tebiyekin Dayhan Hocanın yolbaşçısı Bäşem Rustam. Çoğulun. Ne emektin bu yanda? Ne şekettin? Arkada prezidentimiz sizin başta durmağınızda yurdumuzun oba hocalığını östürmekte, telekeşle gollanmakta ähli mümkinçilikler döredýäňiz arkada prezidentimiz. Bizim Tebiyekin Dayhan hocalığımızda değişti 953 hektar yerimiz var bizim. Biz şu hocalığımız bilen 370 hektar yer alma ekip mailname esasında her hektardan 140 sentine haslama mailleştirdik. Biz olsa go idek verip go seredip her hektardan 200 sentten goň hasla garaşýarys arkada prezidentimiz. Sizin bize döredip beren ähli mümkinçilikleriniz üçin köp sağ olsun aýdýarys arkada prezidentimiz.
370 hektar. 370 hektar. Ulan. Neye sağdım o mekanı? Bizim hocalığımızda 247 adam işliyor. Sen hemmeniz de yol başlayın. O arkada prezident yol başladı. Hormat prezidentime de Dayhan Hocalygynyň ýol başçy bilen bolan gurrundaşlygyň barşynda olaryň alyp barýan işleri, ýeralmanyň görnüşgemde onuň hasyllyk derejesi bilen gyzyklandy. Dayhan Hocalygynyň ýol başçy şu ýylyň fevral aýynda 370 hektar ýere ýeralmanyň gala görnüşini ekenliklerini we ýokary hasyla garaşýanlyklaryny gurrun berdi. Telekeçiniň belleşýäli ähli gurlar bilen bir katarda owagyjylyk önümçiligine de netijeli iş alyp barmak ugruna döwlet tarapyndan zerur mümkinçilikler üpçünedilýär. Bu bolsa öňüm bolşylygynyň täze iş ornlarynyň döredilmegine giň ýol açýar. Döwlet başlarymyzy soňky ýyllarda telekeçleriň owagyjylyk puwdugyna işeňlik görkezýänliklerini kanaatlanma bilen beledi. Munyň özi ýurdumyzda önümleriň dürli görnüşleriniň bolşylygynyň üpçünedilmeginde, puwdugyň eksport mümkinçilikleriniň artdyrylmagyna aýratyn bökümdir. Sen ýa-da näçe işte. Men oba hocalykda yaşlığımda ejem kakam agronom olsa yaşlığımda oba hocalykda meşgul bolýar. Ha, olam işte de. Oğlan 2 sene agronom. Ulan. Şeýlekem Dayhan Hocalygynyň ýol başçy ýeralmanyň gala görnüşiniň şewtiň toprak gowa şertlerine laýyk gelýänligini, onuň hasyllygynyň ýokarydygyny gurrun berdi. Soňra hormatly prezidentimizden ak patasy bilen ýokary öňüzlükli tehnikalar ýeralmanyň bereketli hasylyny ýygnamaga girişdiler. Dayhan Hocalygynyň ýol başçy hasyl ýygnajy tehnikaryň hormatly prezidentimiň tagallasy bilen Germaniýadan alynanyny habar berdi. Ýergelenini aýtsak, döwlet başlarymyz Germaniýaly alymlar bilen duşşandy. Olaryň türkmen alymlar bilen birlikde işläp, ýokary öňüzlükli ýeralma ýygnajy tehnikalary taýýarlamagy teklip edipdi. Şonuň bilen baglykda olar ýurdumyzyň alymlar bilen geçiren birlikdäki işleriň netijesinde biziň toprak gowa şertlerimize laýyk gelýän ýokary öňüzlükli ýeralma hasylyny ýygnaýan tehnikalar taýýarladylar. Geçirilen synak işleriň netijesinde olaryň ýerli önüm öňüzler üçin amatlydygy kesitlenildi. Bu işte iki görnüşli tehnika bolanýar. Olaryň biri ýeralmanyň ýapraklaryny orýar. Beýlekisi bolsa ýeralmalary topragyň ýüzüne çykarýar. Soňky işler bolsa ýygymçylara bagly. Olar ýeralmalary çöpläp haltarara salýarlar we degişi ugrlar boýunça ugradýarlar. Hormatly prezidentimiz ýeralmanyň ýokary hasylynyň ösürilip ýetişdirilenini bellädi. Çünki bir ýerde duran ýerinde gabyň ýeralmadan dowulmagy hasyllygyň ýokarydygynyň, oňa Dayhan ihlasynyň siňdirilendiginiň nyşany bolup durýar. Dayhan Hocalygynyň ýol başçysynyň belleşýäli hasylyň döwleti tapşyrmaly meçhurdan artygy ak bazarlarda satylýar. Bu bolsa hojalykda işleýän dayhanlaryň girdejileriniň artmagyny hem-de olaryň işe bolan höwesiniň ýokarlanmagyny üpçünedýär. Munyň özi hormatly prezidentimizden paýgasy ýol başçylygyna amala aşyrýan döwlet siýasatynyň möhüm ugry bolup durýar. Hormatly prezidentimizden belleşýäli biziň ýurdumyz owagyjylyk önümleriniň öňdürilmegine özüni dolu üpçünedip bilýän döwlet bolmalydyr. Bazarlarymyz dürli önümlere baý bolup, türkmenistanlaryň ýokumly iýmitleri, isleglerini üpçünetmeliler. Şunda topragyň hasyllygyny ýokarlandyrmaga mümkinçilik berýän alman gazanlaryny öňünçüge giňden ornaşdyrmaga hem-de owagyjylyk ekinlerini ýygyk etmek boýunça hemme zerur agrotexnik şäherleriň öz wagtyna geçirilmegine aýratyn ähmiýet berilmeliler. Özüçleriň täze binetliklerine barýan iri ýarymyzda topraga ykbalyny baglan, oňa ihlasly zähmetini siňdirip, bol hasyl öňürýän ekrançylarymyza we daýhanlarymyza ýönüjlikli işlemege, bereketli toprakdan bol hasyl alyp, halal zähmetinden baýamaga döwletimiz tarapyndan ähli şertler döredilýär. Owalarda düýpli özgertmeleriň ýetigderli dowam etmegi, owagyjylyk önümçiginde zähmet çekýän adamlaryň ýaşaýyş durmuş şertlerini düýpli gowrandyrýar. Olaryň işine we durmuşyna täze öwüşgün çaýýar. Söhbetdeşiň barşyna hormatly prezidentimiz şeýlekem Dayhan Hocalygyna degişli ekin meýdanlaryna ýeralmadan başga-da ýetişdirilýän önümleriň görnüşleri bilen gyzyklandy. Ulan, ýene-de näme ýende eken alyňma? Bunun başyndan garpaz, gawyn, kerem, Pondogo. Meýe da wamy? Meýwe şuur ekdim, üzüm ekdim, alma, şeptaly. Senem olýar, sebebi ýurdumyzyň
İlkinci notta siyasetinin ağır korkulu. Sizin bir ediyen işiniz katıncın ulular. Milletler. Yaşlılığını da, beline de, atana da alamaydı. Uğurlar oyuncu sen yetiştirip senin olan nesilinin devam eden. O da ulular da. Soňra mehriban arkadagymyz telekeçi daýhanyň agdy bir maşgala agdalaryna özüniň sowgatlaryny gowşuryp, daýhanlaryň atyrly işleriniň hemişe arawaçlyklary weselmegine arzu etdi. Soňra hormatly prezidentimiz bir ýerde vilayatyň owagçylyk puwdugynyň gazananlaryny beýan edýän sergi bilen tanışdy. Sergide vilayatyň ekrançyk ýallaryna ösürilip ýetişdirilýän göýük, bakça we miwe önümleriniň dürli görnüşleri goýulypdyr. O vilayatynyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň ýedigderli gowrandyrylmagy, owagçylygynyň ösmegine oňyň täsirini getirýär. Hormatly prezidentimiz ekrançylaryň zähmet we durmuş şertlerini gowrandyrmak, ýokary önüjlikli teňkeler we enjamlar satyn almak, daýhanlary ýokary hili tokum bilen üpçün etmek, öňümçi we almyň ýöňdewaly gazananlaryny we täze tehnologiýalary ornaşdyrmak meselelerine üns berýär. Owagçylyk önümleriniň öňüçileriniň döwlet tarapyndan toplumlaryň gollanylmagy netijesinde Günnogor vilayetde daşary ýurtlardan getirilýän önümleri ýurdumyzda öndürmek we ilaty özümizde öndürilýän ter göýük we miwe önümlerden üpçün etmek boýunça döwlet maksatnamalary üstünlikli durmuşa geçirilýär. Vilayetin tebiği hava şertlerine layıklıkta ekin meydanlarından ve sudan ereceli peydaranmağın, yürüyüşe tenkelerin neticeli ulanılmağının, yüngdevarcı agrotenk sulardan peydaranmağın hasabına kadanılıyor. Tergide meyvelerin, güyük ve bakça ekinlerinin dürlü görünüşleri Türkmen toprağının arsal bereketinden hem de hasıllılığından haber veriyor. O ve zahmetkeşleri üyeleri barada devletimiz tarafından iyiliklerle edilýän aladan duyup, joşunlu ve yukarı ruh velentlik bilen ihlasly zahmet çekýärler. Mukaddes Türkmen toprağından ekinlerin bol hasylyny öndürmek arkaly ýurdumyzyň owagçylygyny ösdürmäge öz munasyp goşantylaryny goşýarlar. Sergide bereketli Türkmen toprağına öndürilýän Ceyhunyň datly suwundan ganan yeralma, soğun, käşir, pomidor, kelim, hiyar, gawun, garpyz hemde kädi we miwe önümleriniň dürli görnüşleri görkezildi. Eri diyarymyzda häzirki wagtda ekrançylarymyz, daýhanlarymyz tarapyndan miweli baglaryň, güýük bakça ekinleriniň bol hasyly ösdirilip ýetişdirilýär. Bir önümleri diňe bir ter görnüşine ulanman, eýsem olary gaýtadan işlemek we uzak möhletlerini saklamak üren derwaýs meseleleriň biridir. Munyň üçin ýurdumyzyň dürli künjeklerini bir önümleri ter görnüşine saklamak maksady bilen sowuji enjamlaryň üpçün edilen ammarlar ýedigderli gurulýar. Bu ýerde ýurdumyzyň seçkiçi alimlarynyň alymy esasy işläp taýýarlan tohumlarynyň ösdirilip ýetişdirilen önümleriň köp görnüşleri görkezildi. Munyň özi owagçylyk puwdugynyň häzirki zaman almanyň ýokary görkezijleriniň esasyna ösdirilýändiginiň netijesidir. Ýurdumyzyň azyk bolşulygynyň döredilmegine hususy önüm öndürjiler öz munasyp goşantylaryny goşýarlar. Türkmen işgörleri ýokary tehnologiýaly döwrewap öňümçük toplumlaryny ýyladyşkanalary gurýarlar. Gaýtadan işleýän senagatyň täze düzümlerini öňümçük ornaşdyrýarlar. Hormatly prezidentimiz owagçylyk puwdugynyň düşünýänliginiň hasa ýokarlandyrylmagyna hemde teň taýdan enjamlaşdyrylmagyna, gaýtadan işleýän düzümleriň döwrewaplaşdyrylmagyna, ýokary hilli owagçylyk önümleriniň mukdarynyň artdyrylmagyna gönüpdirilen toplumlaryň çäreleriň kabul edilmeginiň bäsleşige okuyuply owagçylyk puwdugyny kemale getirmegiň bir şerti bolup durýanyny hemişe belleýär. Soňra hormatly prezidentimiz hemmelere üstünlikleri arzu edip bir ýerden ugrady. Soňra hormatly prezidentimiz Lewap vilayatyna bolan iş saparyny tamamlap, Türkmenawa şäheriniň halkara howa menziline geldi. Bu ýerden döwlet başlarymyz iş sapary bilen Mary vilayatyna ugrady. Asalymdan hormatly prezidentimiziň uçary Mary şäheriniň halkara howa menziline gelip gonni. Hormatly prezidentimiziň Mary vilayatyna iş sapary dowam edýär. Ýurdumyzda berkarar döwletimiň bagtyrlyk döwründe telekeçilik ulgamy milli ykdysadyýetimiň möhüm bölegine urly. Soňky ýyllarda bu ulgamyň barha iş ýeňleşmegi netijesinde telekeçilik işi bilen meşgul bolýan raýatlaryň ýyl saýyn köpelip, ýylatyň günnelik sarp edýän ady önümleriniň öňdürilişiniň möçelleri barha artýar. Muňa özü bolsa Ahal vilayatynyň Bäherden etrabyna ýerleşen parasatly daýhan hojalygyna alınıp barlayan işleň misalyna da aýdym görünýär. Ahal vilayatynyň Bäherden etrabynyň Mürşid daýhan birleşiginiň çäýine ýerleşen Türkmenistanyň Tenagatçylyk telekeçilik birleşmesiniň agdaty bolan parasatly daýhan hojalygy soňky ýyllarda iş ümdigi barha ilerleýän hojalyklaryň biridir.
Döwlet başçymyzyň güneşli diýarymyzda telekeçiligi ösürmek hakyna kabul edýän ýurt bähbetlik kararlarynyň ruhlary galkynan bu daýhan hujurugamy ihlasy dähme çekip köp mukdarda ýokary hili ady gönümlerini öňürmek barada höwüslerini täze badalyga berýär. Dünýäniň ösen tehnologiýasynyň kämil enjamlary oturdulan bu daýhan hujurugynyň garamagyny hereket edýän önümçilik bölümlerini häzirki wagtda ila tarapyndan köp islegilerleýän ady gönümlerinin arasynyň agy suwunyň pomidor goýultmasynyň hemem öwmejüň dürli görnüşlerini öňürmeklik ýoly goýulan. Parasatda daýhan hujurugyny ilatyň köp sarp edýän önümlerinin pomidor goýultmasynyň 350-480-800 gramlyk, hemem 4 kilogramlyk aramdaky görnüşler taýýarlanyp, olary demir hemem çüýşi gaplaryna gaplanýar. Bir günüň dowamynda ortaça 60 tonna pomidor goýultmasyny öňürýän bu hujurugyň önümleri gün saýyna geçkinli haritlara öwrilýär. Bu ýerde öwmejüň hem azy we süýji görnüşleri öňürilip, önümleriň 20-265 hemem 480 gramlyk görnüşleri göze gelýär gaplarda alyjlara ýetirilýär. Daýhan hujurugyny her güni ortaça 2 tonna azy we süýji öwmeç öňürilip, olar ilatymyň eslebilýän önümleriniň hataryna özlerini orun tapdylar. Daýhan hujurugyny arasynyň agy suwunyň ýarym hemem 5 litrlik gapyra gaplanan görnüşleri iýleşmediň bu wagtdaky islegini kanagatlandyrmagy uly ýardym edýär. Bu ýerde her güni 10 tonna arasynyň agy suwy plastik gapyra goýulýar. Hujurlukda gaplanýan agy suwlaryny esasan mürçe daýhan birleşiginiň çägindäki dik goýulan suwunyň pedalanýar. Parasatda daýhan hujurugyny öňürleýän önümler noş harit nişany bilen adygyp, olarda ähli önümçilik işleri awtomatik usuly dolandyrylýar. Kärhanada döwrübap enjamlaşdyrylan hir barlykhanat hem bar. Bu ýerde dähme çeken hunarmenler kärhanada öňürleýän önümleriň ýokary derejesinde bolmagyny ören jogapkärlik çemleşýärler. Onu öňürleýän önümler ekologiýa taýdan arasy önümlerdir. Häzirki wagtda kärhanada işgärleň 40 uly dähme çekýär. Tomus mewsumynda bolsa işgärleň sany hasam köperýär. Bu ýerde işgärleň ruhy bilen hemem netijeli dähme çekmek üçin hem amatly mümkinçilikler bar. Kärhanada öňürilen önümler ýurdumyň ähli ulaýatlarynyň şoň ýalan paýtatmada Aşgabat şäheriniň sarp edijilerini urdurýar. Geljekde bu ýerde ady gönümleriniň täze görnüşleriniň önümçiligini ýola goýmagam gödüňde tutulýar. Parasatda daýhan hujurugynyň işgärleriniň barha batlanýan iş tepkinleri olaň öz öňlerine goýan asyrly maksatlaryna ýetjekdiklerine bolan anamy berkidýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly prezidentimiň taýtyl taýyralarynyn netijesinde ýurdumyzda hususy ulgamyň orny ýokarlanyp, hususy kärhanalary täze tehnologiýadan ornaşdyrylmagy bilen öňürleýän ady gönümlüň derejesi ýokarlanýar. Mary welaýatynyň işgör telekeçileri Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalyna iş öňürjiliklerini hasam artdyryp, bazar gatnaşyklaryna bäsleşige öküpli, ýokary hili önümlüň uly tapgyrlaryny öňürip, ilaty hödürleýärler. Şeýle öňürjilikli işleýän hususy kärhanalaryň hataryny Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzalary hasaplanýan Mar şäheriniň hemem Mar etrawynyň şäherine ýerleşen täze ay harit nişanly hususy kärhanalaryň görkezmek bolar. Hormatly arkadaşlarymyň kiçik we orta telekeçiligi ösürmek barada edýän aladalary ýurdumyzda azy gowpsuzlygyny piçin etmek münasip goşun goşýan hususiýetçiler täze dähmet üstünliklerini ruhlandyrýar. Işgör telekeçiligiň dörejilikli gözleglerini netijesinde hususy kärhanalar daşary ýurt önümi öňürjileriniň iň kämil tehnologiýalary bilen piçin edilip, olarda öňürilýän azy önümleriniň meçörleri we görnüşlerini barha artýar. Mary welaýatynda Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzalary bolan hususy kärhanalaryň bir näçesi bolup, olarda halkymyzyň ulutlyg bildirilýän bagtyarlyk döwrümiziň önümleri öňürilýär we eliterli bahalardan halkymyza hödürlenýär. Mary etrawynyň şäherindäki täze harit nişanly et we et önümlerini öňürýän hususy kärhananyň önümleri bazar gatnaşyklaryna bäsleşige ukyply önümler hasaplanýar. Häzirki wagtda hususiýetçiler halkymyzyň ösen itleglerine eýe bolýan şoklat önümleriniň 60-dan gowrak görnüşlerini haritlik derecesi ýokary bolan gaplara gaplap ilatymyza ýetirýärler. Bu ýerde şular ýaly dürli görnüşli şoklat önümlerini öňürmekde baý iş tejribesi bolan löçet dähme çekýär. Täze harit nişanly önümleri öňürýän kärhanalaryň ýene-de biri Mar şäherine ýerleşen süýt we süýt önümleri hususy kärhanaslar. Kärhanada kuwatly täze tehnologiýaly daşary ýurt enjamlarynyň kömegi arkaly öňürilýän gatyk, gaýmak, aýran ýaly süýt önümleri dürli görnüşli göze gelýuli döwrap gaplara gaplanýar. Bazı önümleri özünün haritlik derecesi bilen hem aýratyn tapawutlanýar. Hormatly arkadaşlarymyň ýurdumyzyň telekeçilerini höwetlendirmek barada edýän aladalaryndan uruklanyp dähme çekýär. Bu kärhananyň işgör telekeçiler şu günler iç öňürjiliklerini hassa artdyryp, joşguny dähme çekýärler. Halkymyzda ýokary hili ady önümleri bilen bolelin üpçün etmek işlerine münasip goşunt goşýan hususy kärhanalaryň işçileri telekeçiligi ösürmekde edýän uly aladalar üçin milli liderimize alkyş we hoşallyk sözlerini aýtýarlar.
Äderki döwürde Türkmenistan bagtyar çağılagyň ýurduna urly. Diýarymyzda körpen etirilen hemme taraplaýyn hemem sadaşykly ösme uğruna döwlet derejesinde alad edilýär. Çağılagyň döwür wagt bilim almaklary sadaşykly ösüşi gownajy diň almaklary wagtyny şadiýan hemem peýdaly geçirmekleri bilen baglanyşyk meseleler hormatly prezidentiň durmuş ulgamyny nazarlaýan siýasatynyň ileri tutulýan uğur bolup durýar. Türkmenistanyň Gydalýarmay Milli Jemgyýetiniň we Aşgabat şäher medeniýet müdürliginiň bilelikli guramaklaryny gökderedäki çağalar tagalçy we din jarş merkezine din jalyan çağalyň aratynda meden sport şäherleri geçirildi. Şäherin dowamyny paýtagtymyzdaky 2-nji çağalar Sunwat mektebiniň wekilini ýaşlarynyň aýdym talaşçylaryna aýratyn orun berildi. Bu ýerde bolan çykyşlarda bagtyarlyk döwrümizden hormatly arkadaşymyzyň ýylyurt bähwetli begi işleriniň türkmen sportunyň gözel paýtagtymyzyň bagtyar ýaşlygyň wasby belentden ýetirli. Her bir çykyş ýokary joşgym bilen garşylandy. Bu ýerde surat eserleriniň sergisi içeri aýratyn öwüşgün çaýdy. Geçirilen sport ýarşlaryna da çağalar üstünlikli çykyş edip sporda bolan höwetleriniň ýokardygyny görkezdiler. Ýurdumyzda bagtly çağalyň mekanyny uran hormatly arkadaşymyzyň bilim ulgamyny kämilleşdirmäge, toplumlaryň kämilleşdirmek boýunça wezipeliň üstünlikli çödülmeginiň netijesinde Türkmenistanda ýaş nesliniň hemme taraplaryň ösmegi, şol sana çağalyň tomysky din jarşy günlerine dol derejeli din almak üçin ähli şertler döredilýär. Okuwçylygyň tomysky din jarşy günlerine taýýarlyk görmegiň çäklerini Aşgabat şäher baş bilim müdürliginiň guramagyna geçirilen çäreler gyzykly pursatlara baýlygy bilen tapawutlanýar. Mälim bolýaly, şahsiýetiň kemale gelmegi oň aňyrty, terbiýeti, daşgurşaw ýaly möhüm ýagdaýlar bilen şertlendirilenler. Daşgurşaw goramyň täsiri uly ähmiýeti ýedir. Çağaň töweregindäkiler olaň her biriniň kemale gelmegine ägirt uly täsir etýär. Ulular çağanyň daşgurşawy ýuwaş-ýuwaşdan uýgunlaşmagyna ýardam bermek bilen olary kämil, ösün insan hökmüne terelemek üçin ähli tagallalary etmelidirler. Tomysky din jarş möhümini şadiýan geçirýän mekdep okuwçylary bu merkezlerde wagtlaryny täsirli we gyzykly geçirýärler. Davralarda bagtyar çağalyň mekanyny urlan diýarymyzda ösüp gelýän ýaş nesiller üçin düýpli tagallaryň edilýändigi. Şoň netijesinde çağalyň bu möhümde de şadiýan we bagtyar din almaklary uğruna ähli amatlyklaryň ýoly goýulýandygy bu ýüzden sülemelendi. Aýdymsa sunwatyna zehinli çağalyň ruhlen çykyşlary bolsa dawara has aýratyn uruşşaýdy. Mehriban arkadaşymyzyň ýurdumynyň körpen nesliniň din almak we saglygyny berkitmek üçin döretýän mümkinçilikleri olary birek bilen ýakyndan tanışmagy, din duşlarynyň isleg arzuwlaryny öwrenmägi, bu merkezlerde dowatlaşyp hakyky dogonlary öwrülmäge şert döretýär. Arasy daha howasy ajaýyp ýerlere gyzykly gedelençler, sagallyş merkezleriniň sport toplumlaryny meşgullanmak, oýun hemde kompýuter otaglary hemem ili işler bilen meşgullanmak üçin gurnaklaryň ustahanalary, orta mektepleň okuwçylaryna saglygyny berkitmek hemem täze bilimleri almaga kömek eder. Köpetdagyň eteginden ajaýyp punjakda arsy tokoýlyklary emele gelen tätin dereleň aratyna çağalary giň möçörli din jarş maksatnamasy garaşýar. Şol maksatnama laýyklykda çağalar owadan arsalyň daşyndan aýlanar. Durly paýhat şäherleri, oýunlar we bätleşikler, durly konsertler, şol sanyna ýurdumda meşhur bolan aýdymsa toparlarynyň gatnaşmagyna konsertler geçiriler. Olar çağalary geljek okuw şäheriginiň öňü syratyna göwnüjy din almak hemde güýç toplamagy ýardam berer. Çağalyň tomysky din jarş pursatlarynyň hemme taraplaryň täsirli göwnüjy geçmek üçin ähli mümkinçilikler döretýän arkadaş prezidentimizden mekdep okuwçylary çağ kalplarynyň joşup çykýan hoşallyklaryny aýtýarlar. Giňerimde ýaýwanlyrlayan sport bäsleşikleri burdaky üstünlikleň ýokardygyny görkezýär. Olary bagtyar aýatlamada uly ruhlanýyk bilen gatnaşýarlar. Paýtatymyzda ýaýwanlanyrlan ýaşlar netijeli tarapdan häsiýetlendi. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyna geçirilen ýaşlar ýokary oky mekdebiniň talipleriniň kämilleşýänliklerini äşkar etdi. Mehriban akademiyanyň belleşi ýaly sport munyň özi diňe bir bäsleşik, üstünlik we medallar däl, ýa-da ähli güýçleri birleşdirýän howatly durmuş ulgamydyr. Ol medeniýet, ykdysadyýet we diplomatiýa bilen berk baglanyşylar. Arkada prezidentimiz sportun paragatçylyk dörejilik uğruna aýratyn ähmiýet berýär hemde Türkmenistanyň halkara sport hyzmatdaşlygynyň merkezine öwrülmegine giň ýol açýar. Mälim bolýaly Mehriban akademiyada sport halkymyň saglygy bilen berk baglanyşykly meseleleri hemişe üns merkezine saklaýar. Soňky ýyllarda dünýäniň onlarça döwletleriniň tribünleriniň gatnaşmaklaryna geçirilýän ýaşlar Türkmenistanyň wazyp halkara sport merkezi hökmündäki derejesini pogtalanyrdy. Bugün Türkmenistanda sport ile meşgullanýanlaryň sany has artdy we oň jemgyýetdäki ähmiýeti we wajipligi ýokarlandy. Tribünler geçirilen ýaşlarda özlerini başanyklaryny görkezmäge doly mümkinçilik aldylar.
Milli sporty ösdürmegiň we jemgyýetde sağlandyrylmaş ýolgularyny berkitmegiň strategiýasynyň baş maksady sport hemde beden terbiýe bilen meşgullanýan adamlaryň, aýratynda ýaşlaryň, ýetginjekläriň sanyny artdyrmakdan ibaretdir. Şunun bilen bagylykda aýdylanlar, hormat prezidentimiň ýol başlygyna ýurdumyzda üstünlikli amala asyrlayan saglyk döwlet maksatnamasynyň netijeligi barada aýratyn bellemek gerek. Döwletimiz häzirki zaman sport sagaltyş düdüminiň giňeldilmegine hemde halkary ölçeglerine kybap gelmegine äger türlü serişde konukturýar. Sportun sagdynlygyň we güç guwatyň çeşmesini ýurdumyzda sport hereketine goşulýanlaryň sanynyň ýygy artýanyny bellemek gerek. Sportun durly gönüşleri boýunça giýingeninde ýaýwananylan sport bäsleşiklerine, durly ýaşlara, türgünler işçän gatnaşyp, olar sportu, köpçüliklerin beden terbiýe bolan höwüslaryny bütün aýdynlygyny görkezmäge doly mümkinçilik alýar. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň munaýatlaryna we paýtagtyna aşabatda 9-njy iýuna saat 20-den 10-njy iýuna saat 20-çe boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan ulaýatyna Azkenburgda howa bolup günnordan 7 sekundy 94 metr ýetýän şymal usar. Howa gecesine 21-26 gradus mayl, gündüzine 35-40 gradus ysy. Kenar ýatraplaryna 31-36 gradus mayl bolar. Ahal ulaýatyna Azkenburgda howa bolup günnordan 7 sekundy 94 metr ýetýän şymal usar. Howa gecesine 17-20 gradus, gündüzine 31-36 gradus mayl bolar. Mary welaýatyna Azkenburgda howa bolup Demirad günnordan 7 sekundy 94 metr ýetýän şymal usar. Howa gecesine 19-24 gradus mayl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyna Azkenburgda howa bolup Demirad günnordan 7 sekundy 94 metr ýetýän şymal usar. Howa gecesine 19-24 gradus mayl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Daşy welaýatyna Azburgda howa bolup Demirad günnordan 7 sekundy 8-13 metr ýetýän şymal usar. Howa gecesine 18-23 gradus, gündüzine 31-36 gradus mayl bolar. Paýtagtyň aşabatda Azburgda howa bolup günnordan 7 sekundy 9-12 metr ýetýän şymal usar. Howa gecesine 19-21 gradus, gündüzine 34-36 gradus mayl bolar. Şeýle-de ýurdum boýunça iýun aýynyň 10-ny magnit hadisatynyň durnukly ýadyda saklamagy açylýar. Mehriman adamlar, şunuň watan habary repaşymy jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne ata watanma Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär esenýär. Ähli ösüşüň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşla bolyň izleýär.